Salam, hormatly adamlar. Awa, akşamınız hayırlı olsun. Akşam berjegimiz üçin bu nämäni. Ýöne gündüz ýazdyrdyk. Bugün bir ildeşimiz var. Ady Şöhrat. O Şöhrat bilen biz bugün altyapı ýani infrastruktura barada gurrun etmekçi. Hatta has dogry edip aýtsak Şöhrat bize käbir zatlar gurrun bermekçi. Özüniň düşünjelerini, pikirlerini görýän zatlaryny gurrun bermekçi bu mesele boýunça. İldeşler ýanky infrastruktura diýmek bilýäňiz näme diýeni şeýlerä bir düşündirjek bolaly. Altyapy diýip bu Türkiýede ulanylýar. Hakyky ýanky infrastruktura sözüniň dogly manydaky nemesi terjimesi ýa-da garşylygyny berýän bir söz diýip aýdaly. Bu ýollar, elektrik, su, internet günümizde iň esaslaryndan biri bolýar. Ondan soň bank sistemaları hem aslında altyapy nemesine girýär. Ýa-ni sowda, ýa-ni alış çalış, satmak, satyn almak diýilen ýaly işler boýunça. Umumam näme iş etjek bolsaňyz, şu iş etmäne aracılık edýän her türlü zat altyapy diýip adlandyryp bermeli. Hatta ýaşaýyş jaýlary hem bir şäheriň ýa-da bir ilatyň altyapysydyr. Şol nemede näçe köp yeterli miktarda ýaşaýyş jaýy bar bolsa, şol şäher güýçli we sagdyn bir nemede ýöreýär. O jaýlaryň bolmagy üçin ýollar gerek, şo jaýlary bir-birine baglamaly ýollar arkaly. Ondan soň şo jaýlaryň suw bolmaly, soň gazy bolmaly, soň elektrigi bolmaly, interneti bolmaly. Hatta poçta nemesi vardır. Gatnaşyklary, olaram altyapynyň içine girýär. Biraz altyapy bolmasa hiç zat bolanok. Hatta Hytaýyň bir nemesi var da, siýasaty bardy öz içinde. Şu wagt o siýasaty azraň bolsa gowşady ýöne altyapyny güýçlendirmek diýip siýasat ýöretdi. Altyapy bolmasa hiç zat edip bolanok. Ýani Hytaýyň etmek isleýän zady önümçüligi arttyrmakdy. Önümçüligi arttyrmak üçin ýollar gerekse önümi öndürmek üçin gerekli çygmaly getirmeli, öndürenden soň alyp gitmeli. Ýani deňizdäki gämi gatnawlar hem altyapynyň içine girýär. Ýani howa gatnawlary, gara ýol gatnawlary hemmesi hem şoň içine girýär. Şoň üçin Hytaý ýollaryny ýani içki internetini diýeli dünýä bilen baglanyşykly internetinde başga bir siýasat töredýärler ýani. Umuman aýdanda içindäki interneti, ondan soň elektrik nemesi var. Hatta ýene şo energiýasynyň nemesini garşylamak üçin Türkmenistanyň gazyndan hem alýarlar. Ýöne o gazyň pul nirä gidýän bellidir. O skopkaň içindäki başga bir mesele. Ýene şeýlerek men howa Şöhrada söz beren. Şöhrat o nemetsin gurrun berip temaň içine ýuwaş gireriz. Salamat mildeşler. Jaşyk. Iki altyapy başlamaka esas gereklerden biri Türkmenistan ilki bilen bizim tanışım boyunca Mosur ya da näde başlak başlarak. Zibil diýerler aslında. Bizde yazılı şeyle zibil. No. Ya da Mosur. İlki bilen näçe sondan başladım ve näçe sonu gerekligini aýtsak. Mosur istendi Türkmenistan mosuryna barsaň dökülip ýatan ýysydyr, haýwanlar bardyr, peşikmi näme. Ol hem ekologi tarapdan bir diýen. Ikinjilikden hem ketelçilik. Ol hatta gigiyana hem käbir neme dakylýarlar bar. So çağa barça motora geçip çykan pişigi eti ellezerde şoňa da ketermeçi bilýär. Şoňa bir görnüş bolan. Indi meniň öze şeýle direkden atlarym ilkinji başlamaly şondan bir padaklandım. Meselem ýöne kiçiräçik bir proýekt görnüşinde öz pikirimi aýdyp bereýin, paýlaşaýyn. Ýagny şu wagt Türkmenistanda motor görýäs. Taş torun görýäs. Hatta Türkmenistanda
Ýönekçe töre edem ýok. Ýönekçe bir ýere hajatxana gitjek bolsaň ýa bir gerekli zat bolsa adam şäherde aýlanýar, bir iş boýunça aýlanýar, ýöne gedilen çykýan meselem merdan sen bilýänmi Aşgabatda ýa bir öz obanda bir ýerde gündüz gece töredin baryn gözüňe geldimi? Näsen geldi-de näme edjek? Agyzyňa sanymy, dogrymy? Hmm. Or maskaraçylyk ha. Onda da häzirki modern, bizde şo modern ýurt gurýakçylarda modern jaýlar. Hiç aýtynda da şo zatlar ýok, asla ýok. Iň gerekli zatlaryň biri hem şol. Ýurduň ýüzüni görkezýän adam şol. Gelen adam her bir mehmanam, her bir öýe girip sen tuwledyň görenok, sen daşyndaky görýän köpçüliň ulan bilen adyny ýerýärler. Hmm. Budyňa Söwda merkezlerde bar. Olam ullarynda diýmesem kiçilerinde ýok. Marketlerine hiç aýtynda da ýok. Ondan men özümden pikir etdim. Ýagny şu wagtda men geçjek bolan adam menim öz inisiatiwam, özüm şol aljagam, etjegem. Mesip bolsa Türkmenistanda şonu manufakturasyndan infrastrukturasyndan. Manufaktura diýip zawod diýil. Infrastruktura da şonuň ýoly, urumçylygy, garaz medan aýdyp geçenleri. Indi aýtsak, meselem şu wagt Türkmenistan mosuryny gözüňe getirin şonu aýyrdyk. Edil aýnadan näli gowy bolsa, näli gymmat çyksyn, meselem şu öň tarapyny mosur. İçinde de sertifikat etsen. İlk wagt bizde 1-nji 5 ýyl sertifikany etmek, öwretmek gerek. Olam esasatlaryň içine ýere wajyp. Bir adam alýada şu taýda işletmäni goýýar. Mosur gelip suňjak wagtyň elinden alyp öwrede suňjak görkezip durýar meselem. Onuň hökman suratda şu taýda tuwalet goýýar mosuryň ýanynda. Hökman suratda. Hökman gerek zat. İki tarapdan. Aýalyňky, erkekleriniňki. Onuň tuwaledim diňe gir çykmak üçin de çağlar daşa çykaranda bir paketin çalışmaly bolar ýa-da atlar. Türkmenistan sowuk känmir sowuk ýurtlarynda. Asyl skana bizde 360 şuna bol, şonuň 300-üni ysy. Arkan aýlanyp bolýar daşda çağa bilen. Ol hatda näme edip bolýar? Onuň bu haptana da etil aýtşym ýa poçta şu wagt Türkmenistanyň poçtasy onunda barýan, ýa başga da barýan poçta. Häzirki döwürde indi poçta iň bir gerekli zatlaryň biri. Näme üçin? Edil şu wagt hem elektronla hiç başlady. Ýene bir 5 ýyldan aňyrysy 10 ýyldan pasady. Belki hem ýurt geçer. Ýöne biz geçýärmiz anyk. Elektron variantda interneti doldurýan pasadyň öýüň poçtasyna gelýär. Näme üçin poçta etmeli? Näme üçin muzurňan etmeli? Şu wagt poçta işlänip, näme bolan sorugy çykar. Şu wagt poçtalar saklamak bir gymmat. Üstesine şol hatlary akıp getirmek üçin ýöretli ulak tutmaly bolsaň, adam getirip taşan adam tutmaly, ol bolsa bahasyna täsir etdi. Haçynda motorňan edende günüň dowamında 2-3 sapar motor akıtdan, motor diýilende ulakyn kamaz gözüňe getirmäň, ýöne kiçiräjik bir Mitsubishi Canter bolýarmy ýa Portland bolýarmy, şol ýanjak maşyn ýöne bir başarak görünüşinde kiçiräk. Şäher ötdükçe neme zat ýük taşylýan ulolarym içeritdiňçe de amatly bolýardy. Manewrun ol bolýar, aýlanyp gitmegi, barmagy. Günüň dowamında 3-de 2-de gatlandy, şol baryp hatamak gaýdy bilýär, hatam etdi bilýär ýa goşlara alsa goşlaram. Bizde poçt sistemi asla işlän, onu şu wagt Türkmenistanda saýtlar bar. Dastavka diýär, vilayatlere diýär. Şonu poçta hiçmi şol poçtany uradanok. Maryň takslarına uratýarlar ýa başga ýeriň bäherden diýeli ýa şol saýdyň ýa şol satyjynyň adam ýöretip alap uratýar. Ol kalkol sistemany bir zatda. Guramaçylyk hiç ýok. Daş ürütdirde men ýöne Amazon öýüňden çyle bar ýa. Kapydan kapy açy. Gaty tezleşdirilen we amatly. Adam görjek bolmam gerek däl, ýa sormam gerek däl, sen bilýän, zakaz etdiň, sen öýüňde gelýär şoda. Näme üçin poçtanyň motoryň ýanynda diýen her adam hiç olmanda günüň dowamında 2 sapar motoryň mana gider. Bu madende de şo taýdan ýene özüne gerek zat alyp gaýdy bilýär, ýagny şo poçtadan.
näme dokument bolurmy ýa zakat etdimi internetden näme edip atgaýdy bile. Şo barja anykda şo taý. Hmm. Şey edip iki iş bitdi. Ha, Gapa elterýany hem papasını atıyor hem o poştası owa, var olsa poştasını berip owa, goýar şol owa, neme. owa edil öýde. Ol meselen bu tarapyny diýip aýdyr. Ýöne her ýyl bolup biler ütgänler. Hmm. Bizde kapıdan kapa etilýän düzgün bir açyk kynrak da soňam çykdyysam kan onu. Hmm. Şu wagtda döwürde çykdyjy näçe ad edilsen hyzmaty näçe gowet berbil garşylaryň çykdyjy. Sen neme başga wagtlarda geçip bilýän beýir. Soň wat hildeşlerimi soramaklar mümkin. Näme üçin şol sen aýtýan gowy bolsa näme üçin Amerikada eden nokta diýip aýtdym. Men ýa başga ýurtlarda ösen ýurtlarda. Onuň jogaby bar. Amerikanyň bazary boş däl. Bir däl 10 tane poçta ulugy bardyr. Aba gelse. Belki känemdir. Bu musur zatlaram boşda. Olar hem gurulan, edilen. Bizdeki boş bardyr, boş bardyr. Täzeden başlama aňsat bir düzüş etmeklerini gatansa. Hmm. Etjek bolsaň onu gatyp kän gerekden. Bizde näme üçin eden oklar ýa etjek bolanlar zat ýalar bizde edip bilmezler. Onuň guramaçylygy gerek. Esas zat. Ne bizde şu wagt aeroportda motorlar işläni o. Aziýada urdular. Awadan urdular. Hmm. Şol 3 proýektiň puluny şol infrastruktura guramaçylar zawod, manufaktura bilen. Hmm. Türkmenistany hem arasa ýurt, hem üstüne de Mosul ol pulu da gatgow. Hmm. Mesele maýdaly ulu zawodlaryny Aşgabat bilen Türkmenabat urdu. Näçe Aşgabat Türkmenabat? Aşgabatyň taş töre ýaşaş adam kan ýaşaýan ýer. Adam näçe köp Mosuldan bilen ýer şo taýda bolsa amatda ölen. Türkmenabatda näme Türkmenabat iki tarapam ýaşaýyş. Bu tarapam geçden Özbegistan, aşağı Owganistan. Soň bilen ol edilen zatda Türkmenistana ýeten nokta Türkmenistan edilen Türkmenistan motor ýetme. Ha, o Hiç ýerde yurtlardan näçe almak için yani o komşu alma yurtlar üçin için. de amatly stratejik atamatly iki ýerden edildi. Näme üçin taşydylar mardan däl diýilende. Mare iki tarapy da ýaky meselen. Logistika seredende taşamak aňsat. Mardan ursaň o dogry gelen ok. Hiç ýerlik. Aşgabatdaky neme etmeli bolýan. Hawa hawa. Aşgabatda Ol ýakyn ola birini aralar. Maklada adam gaty az. O taýda da dogry hiç ýerlik ýagdaýda amatly däl. On soň ýene açyk wagt ýa-ni çykda näme etmekden dilim hojumda. Hmm. Bay. Ha, dowam edberel ýadyna düşer ýanky neme boýunça. Han sen oba sen bir zatda Ha. Ýanky maňa ine bir video uratdyň da şol ha zibilden. Ýanky hawa tirlerin lastiginden hawa diýeler. Tir lastiginden. hawa Yol ýasaýarlar. Yol Hmm. ýasamak üçin ýanky şu Hindistan neme diýen ekende daşary ýurtdaky ähli plastik o nemelere hawa atılan plastiklere o Hmm. ýüşürip alyp şo ýol gurmak üçin ulanýarmyş. Şo ýaly proýektler bar ekeni. hawa ol gat gowul ardan sözüne ömrüm uzak. Hmm. Önüke prosto paketin ömrü 400 ýyl azmy. Önüke prosto kiçik paketin ömrü. Hmm. Ansat ýere adam da ýöne ýan da. Hmm. Bar ýa-da ansat zaýa bolýan adam da. Hmm. Soňundan o pakışkalardan neme dem bolýar? O çağalan plaşatkadan aşaňa goýan ýykylanda arany. Hmm. O çykdyysam adam. Ha. Şo ýanky daşary ýurtlardan hem ýurtyň içinde Türkmenistanda adam sany gaty az. O taýdan çykan neme bilen hawa ýöne Özbegistanda o gaty köp adam bar. Özbegistan ösýän ýurt. Ösýän Östükçe de nemesi kapasam köpelmeli. köpelä hawa. Hmm. Mansura. Yani o kapany işlemegem ýanky bir neme ýur Özbegistan ýalyk ýurt üçin gymmat düşmese energiýa ýene näme o zatlar ýok da özünde. Neme däl. Türkmenistanda energiýa o çenden aşa ýanky halkynyň ýylatynyň sanyna görä çenden aşa. Demek Türkmenistan muny işläp bilýär, işleme mümkinçiligi bar. Şol şertlere töredip bilýär. Ondan da saram 30-40 kilometr garasynda Buhara şäher bar, 2 milyon ýylatly. Ol hatda infrastruktura edemde de o aňaryk Taşkentdäkilerden
Türkmen awada akgaýdan gatanmatyldy logistikasy. Hmm. Ardan düşýärdi. Soňam bizde şu wagtky Türkmenistanda näme üçin edip bilmezler. Sonam aýdyp geçeýin. Hı hı. Näme üçin edip bilmezler. Hı hı. Gururlaram edir aýşymy ýani ederler. Soň käbir halatlarda nemeler üze çykýar. Yerli wekillikleriň etmeli boşlar. Biziň yerli wekillikler onatda etmeýär, meselem aýdylar demirler bar, agyr-agyr. Aýdylar Bekdaşda ýani ýeri aşağı çetrek yerler, kerkime, madanlymy. O taýdan alyp gaýt, ondan ony perabot getmek, käbir halatlarda gumut düşýär ýa-da şonuň Hmm. çykdyşyny paýlaşmaly. Yerli wekillik bilen ýa şu firma diýlen ýa kampaniýa diýlen zatlar olar çykdyjyny zat ansat etmeýärler. Şeýle olaram ösmek üçin ol ýa-da her bir zady neme vakit var eten kontan da olar her bir zat edip gelip durar ýani. Hmm. Ýöne meselem yerli wekillikler näme diýilýär. Men şonuň ýoluny pul töläbiljek-de. Siz şonu näme diýilseňiz, şol iki tarapdan etsildi has onu gowy işlenýände käbir zatlar neme özüň hakka edip etmek hasaň dogry çykanok. Hmm. Şuýda yerli wekillikleriň rolu oýnaýar. Şuýda şu ýerde. Yerli wekillik bir palançy summan aýyrýar-da şonuň ýoluny töläp bersekde, şoňda arasa bolýar. Oňa derek. Hmm. Şoňda ýatan mozor bizde gatyk Türkmenistanda. Bir yer almala olatdyr. Hmm. İşleýän ýa pul gazanjak firmalar ýa kompaniýalar olar ziýany bolsa işlemez. Ziýana Hmm. işlejek bolsa şuny Türkmenistan almaly. Hmm. Nämäni o bazar öz ugruna goýberseň ol orta ýoluny tapýar. Hawa tapdy. Türkmenistanda şo ýok şu wagt ýani bu tapmaz ýaly diýerler ýoluny. Hawa. Hmm. Bu zatda esas zatdyň guramaçylyk. Gurarlarym, edirlerim. Ine guramaçylyk gerekde. Ine hatda Hmm. işäleriniň aýlyklary meselem gaty beýik bolmaly. Näme üçin beýik bolmaly? Islendi işte bolmasa ýagdaýlar çykyp bilýär, hadiseler ýa ene bir zatlar şol ýa-da meselem işleýän adamdan inisiatiw gerek. Ýagny biz şunu şey etsek, hazır meselem aýdylýar, primer aýdym. Türkmenistanda şu wagt Lavoşny, hawa Lavoşny çağırarkan näle nemesegem ýa zat etsem men Hmm. gaýny nimetdärimde hemen Türkmenistanda baklarym. Açar oý gitýär, gonşusyň gamy ýa maňa diýenem, ýani ýene bir zadamy. Hmm. Soň meselem beýleki çygysy ýa başga ýere gelýär ýa öýüne ýene gelen adam ýani şol açarakdan öýüne gidip gitýär. Her birini tapa ýurutýar ýa geç tutarýar. Hmm. Şol uslugana şoň goşup bolýardy hiç olmanda şol uslugany şol inisiatiwany işleýän adamlar edara ýetirmeli ýa firma ýetirmeli. Ne şuny faktory üýe çykýar. Biz şunu etsek näle bolar ýa ne şunu Hmm. makullaýan şol ýani aýdyljak adamlar gerek işleýänler hem ol Hmm. ýöne gün geçenden bolanokda ol iştiňe ötüp durmaly. Şoň üçin hem aýlyklaryny has gowy bermeli. Şol inisiatiwany beren adam üçin hem premiýasyny berip üstüne näme edilýän bolsa edip her kim şol ýana tat gözleçek bolardy ösüp gitdi. Bu zat ösmelen durmalam da. İşçi hakları nemesi. Hawa, hawa, hawa. Türkmenistanda o men şunça pul berýän işlemelsen diýe. İş veren men diýe ýa-da ýa-da hökümet iş berýär diýip berenlerem bar. Döwlet iş nemelerini hökümetiň iş diýip berenlerem bar. Şu iş veren adam bir ýa-da Huda bilen bir deňeşdirilýär, bir çön ýaly bir nemesi bar. Beýnansakda. Soň iş veren bütün ýanky nemeleri eline alýar, işleýän işçän bolsa, ähli hukuklaryny ýitiripdir, azatlyklaryna. Şuna sen işden gowurun diýip gorkuzýar. İş hem ýokdur Türkmenistanda şol neme. Islendik işte östürmek üçin çok suratly inisiatiwa işleýän adam bolmaly. İşleýän adam tarapyndan oturan ofisde oturan adam işin näle geçen prosesini bilen oňa, olduň protokolda teretip bilýär edilmeli zatlar. Ondan daşynda bunu meselem ýöne çykýar, ýönekezat, ýöne şu açar jagaty goýjak bolsa, şu goýsa amady da günde adam maşgul. Şol raýondaky adam baryny tanaýar meselem. Şol işe tanaýar diýip hadap bar. Mümkin ten günde işeden tutmagy diýip tanaýar diýmek şolam tanar. Ýöne kezdat. Oşa belli zat. Şonu hem edip bolýar şol inisiatiwa hökman suratly işleýän adamyň gerek inisiatiwany beren üçin hem
Şeherçilik usulda sowgat bolsa sowgatlaryny näme edilýär işler onam görkezip hemme kime felalap beýleki işleriň ýandy. Ýylda bir tapar näleke her 3 ýyldanmy şoňa inisiatiw berýän adamy gutlap üstüne bir edilýär moda etmeli-de. Şolar bilýär-de esas kemçiliklerim, bolajak zatlarym ýa sproslarym şolaram ýetirýär. Ilat bilen firmanyň ortasyndaky arajy diýip aýtsak bolarym şolar. Şo bolýar-da. Şolar görülýär ýerinde işleýär. Meselem. Şoň ýanykjat Türkmenistanda diňe ol ulda ahluda şey etmeli. İşlerin baryny diňlemeli. Bir 3 saat aýtsalar etseler hem lazım bermeli. Beýleklerden artyk sylarlandyrmaly. Dogry-da? Awa. Şu işleyen adamın hili ýokary bolmaly. Aýlagam beýik bolmaly. Eger aýlagyna az berseň ýurtdaşyna çykyp gidýär barbyr. Ýok bolmaly. Şol inisiatiwany meselem beren adama, ýönekeje aýdar iş wat, meselem bolýar 5 manat emek malýam bolsa, sen şoň 7 manat berýär. Bunu beýlekde zora çykýan, näçe 7 manat alyp diýse, inisiatiwa berdi, ýa şeýle dalet etdi, sen emek, enem al. Dogry-da? Oňa medeseler, oňa malaseler. Onun wezipesi beýikkä, onusy beýik diýip edilen nokta, edilen işine ýaraşa pul berilýär. Her kim şoň işlätýär. Stimul berýär. Her bir zata stimul öğretmeli. Doğru. Şeyler hep bir ýagdaý. Umuman Türkmenistanda hiç zadynyň altyapysy ýok. Ne işçi bolmak isleseň hem onuň nemeleri ýok. Sen hukuklaryň nemelerini goralanok, islegleriň diňlenenok. Hatta Türkmenistandakylar gurur şu diye hususy firmalar diýär-de. Şu bar ýok. Şo taýy işe girmek üçin para vermeli diýär-de. Men aýdym parany kime berýän diýip soraýanda. Ben aýdym iş veren adam seni o iş alan üçin senden pul alýam diýip soraýan. Ýok diýär, şo taýda arada durup diýär, o işe neme diýär. Şu başlygy iş tap berýänçi barmyş da garaz. Şolar diye şol aýtsak kim iş almalysyna şol aýtsa o başlygy şonu kabul edýärmiş. Mysal üçin men aýdym bu näde bolup bilýär diýen. O başlygyň işi onu näde görýär o taýda. Son kovdurmaly da täzeden inen bir iş almaly da pul almaly. Ýetgeşik. Şu adadır iş diýdiň zat diýdiň bir zat ýazmyşdy da. Aeroportda Azýadany, soň Amazanyň belesi üçsini bile oşonda. Nu adam ýa badyr işlän. Bolýa bady şol. Şol nu adam işe berýär diýelim mesela. Meni aýtjanym manufaktura bilen fakturasy. Mosoryň eksini kin estem. Ol adamdan 30-40 müň üstüne de näçe ilatan köpeldiňçe şonuň garşylaýan bilýär. Hem dowamly iş. O dowamly iş. Näçe adam köpeldiňçe işim şol işgär adam köpeldi bolýar. Üstüne gidejem etere, önüme öndürýär. Batı ulzad ulmaştatda. Şol aeroport bilen 3 saat gorundan şonu edem bolsa Türkmenistan hiç olmandy. Şo başgaçarak bolardy. Ýöne bular nämeden de bulanky bolmaýar. Näme gordular dura. Munam gorurlar durar. Esasat bularda gormak göz üçin emmi. İşar adam eşen meselem 2 manda aýlyň bar. Şol aýlyň alda işiň etdi otur. Başga da burun sokma. Şo many. Sen pulun alda etmeli işiň et protokol oýunça boldy. Şo näme öýrülen bolsa şol işe girmädi. Nämeden de bularda bolmaýar. Şo wagt Türkmenistanyň sistemasyna da hem adında da ýütkünmese. O beýnandyrjy. Ýani ýa-gaýdy ýaly ine bir düýpleneme gerekde Türkmenistana iş nemeleri. Olam ýa şu wagtda görkezen teýir lastiklerinden neme ýasamak ýa-da ýol ýa-da park nemeleri. Çağlar oýnayan parklaryny ine bu zat ýaş ýagan wagtdan ýaşam göne siňdir ýani. O siňdir. Soň ine bu zat gaty möhüm Owganistan bar, Owganistan. O Owganistana
Näme bilmedim. Ýol gurmak, ýol nämetmek Owganistan üçin gaty gymmat. Ýöne sen Owganistan bilen söwda etmeli. Türkmenistanda da yeterli derecede asfalt nemesi bolman biler Owganistana göre. Öz içine yetse özündäki nemesi. Gowa. Ýöne Owganistana da ine şu nemeden, täzeden, gaýtadan işlenen zibillerden ýol ýasap bolýar. Owganistana onu neme dersin? Owganistanyň sana garşylygynda ekin Mağdan verer bir zat berer. magdan berer o bir zatlar bolur hökmen suratda. Ýöne Owganistan üçin hem ýol gerek. Sonra Owganistanyň şu wagt köp ýerinde ýol ýok, bar ýere bir kısan ulu şäher bar, şolaryň arasyny baglaýan ýollar bar, onuň daşynda ýollar ýok diýe. Şol nemäni getirmeli, öwretmeli. Soň ýa-da sowda gatnaşyklar dowam edýär. Ýani onuň üçin hem Türkmenistana altyapy gerek. Ýa-ni infrastruktura gerek. Allah. Bulam dürli görünüşde bolýar. Birinciden işiňi öwrenmek üçin adalat gerek, hukuk gerek. Hukuk döwleti bolmaklygy gerek. Şo zatlar bolmasa gelmeýär. Ina yalandan Aşgabatdy esasen diň Aşgabatda hatda şoň daş döregindäki Gökdepäniň hem ýollar gowdal eken-de. Ýa-ni ýakynlarda bir surat iberdiler. Ýollaryny görer ýaly däl şo taýynyň hem Aşgabada ýakyn, iň ýakyn ýerlerden biri. Umuman Umuman bir geçen bolsa bir ştaýp boş bir yer bardy. Aşgabatynda da tualet ýok da şol. Mene durmuşyna aýtganda şo da ýok da. Täherden hiç ne göremem. Türkmen her karar ýapdy. Oý şol ýaly maýyna wat baramasaň ulmat etdiren hiç aýtdy ýok. Ine. Ýalym gece ýa gün ýerinde näme etjek? Ýapyk bolsa diýäň berkar. Bolsa senem gerek adamyň bolýan zat ol senden sorap duran o. Burdan kesel bolsan bir hilek näme saklap durmakda mesela. Çağlar Ya, bolýar. Hawa adamlar bar. Çağlara bir zat hiç misatdiýen azlaryň görür. O da öwrendiler. Bizem ýaşap dogry aýtjanda. Ýok da sebäp. Çağ günahkardara ýoklugy üçin. Tolimde özüň oýsaňam ol dogry gelen soňam garşylamak gerek. Onu çykdaýsy bar. Doň özüň oýsan diýmek şol ýerli wekilige degişli olum çykdaý çykarmaly harajat bermeli. Ol dogry gelen o hiç ýelim. Saklamak gerek onu toledan. O bazaryň toledan ýany bolmalam däldi. Bazaryň tabakam başyny tuturdy. Umuman şu göze görünmeli zatlaryň hemmesini edipdirler, onam Aşgabat edipdirler. Tuvalet bolmaýan bir şäher barmy? Daşar ýurtlarda neme bar? Tuvaletler bar da. Ýa-ni ýörüýte ýerli dolandyrşyň özü gurnaýa. Elinde kart var, awtobusa minýän kartlaryň bolýar da. Şonuň bilen basyp girýär mysal üçin. Köp ýurtlar şol sistemada ýörýär. Kart elmydam hemmäniň bir karty bolýar awtobus üçin. Allah. Hem hopsuz bolýar. Demäni. Şonu basyp geçýän tuvalete, ýollarda durýar, özem arasy ýarym avtomat mı diýeli. Bizde biraz başka şaraýatlar bar. Sebäbi kartyň ýok bolsa soň gene öňkäne bolýar. Ýene de aşağı bolýar mesela. Ýene şonu Mostra tölegende gapdyndan bir 2 manat, 3 manat ýa 5 manat aý tölegänsen, her kim goý geçip koýarmy. Şo pulamy üçin mene kartla etjek bolsaň, şolam çykdaýdy da. Şolam. Kart dediňde de. Taç koýan her bir nemesine olam çykdaýdy ýene. Bolup biler o haýsy amatly bolsa şolay bolýar. Amatlysy. Türkmenistanda o ýa-ni hemme zat bir-birine bagly da. Ýöne ýere çykanok da. O tuvalet üçin neme gerek? Tuvaletiň altyapysy gerek. Ondan soň tuvalet ulanmak üçin o pul nemesi gerek. Onu tölemek usul bolmaly. Türkmenistanda da o hiç ýeli bank ýene näme o sistemalar ýok. Onu gurnaýan çaq gurnamaly, ýöretmeli. Umuman bu zatlaryň hemmesini bir wagtlaýyn etmeli bar. Şeylerek, ýa-ni bankyna hemme zatyn birden etmeli da bolmasa da. Tuvalet eden bilen ulanyp bilmeýärler. Bank ulanmakda tuvalet ýok diýen. Ya men seyret o terim soň aşağı atdy. Näme diýär bular? Bular piyada
Ýören adam dämi kaýdanda ýa aylanmany owuran dämi kaýdar. Diňe şol Hmm. maşynda gidip maşynda edem kaýdar. Ya bolýa hemde gurduň bolýa bir başga ýere seredem diýer. Hmm. Sonra hiç kele gelen bolmasa çağlar o ne öde men bilýändir näme üçin bilmez. Öde bilýändir ýaş wagtda öde näp geden. Şol Hmm. durmuşyny ütgüçek niýetem ýok. Ya belki hiç aýtdanam däldir. Belki Hmm. aýtdanlardan ýanam däldirler. Şu wagt biz aýtyp başladyk hem bir pikret başladyk hiç bolmady. Hmm. Nu Şu owadanlar şäher gururlar. Ishan portap dursa ne peýda? şular bizine şu nämäni aýdan soň tualet gurup başlamasynlar Aşgabatda. Ay şopur peýda ederler. Hiç bolmady. Şopur peýda bolsun. Hmm. Şeylerek bir häsiýetleri bar. Bular nämäni Hmm. aýtsak soň şu zady edip Şonu etsinler. Ýöne edip bilmeýärler. Edip bilmeýärler. no yalandan gurnaýmasalar. Yalandan gurtlanlar oba. O da edip bolmaýar. Näme de tualetden girdeci ýok. Tä tualet bir nämäniň yerli dolandyrşygyň hyzmaty. Yok arasaçylar diýişler tuvalet O diýilýär. arasaçylyga değişli. Ondan Şäher. ýanky arasaçylyk işinden pul gazanyp bolanok. Pul gazanylmaýanlygy üçin o ýanky yerli dolandyrşa ýa-da yerli hökümete berilýän zat bular. Hmm. Onun üçin hem adamlar salgyt töleýär. Ýa Türkmenistanda näme üçin o tualet ýok, ýol ýok ýa-da adam şekilli o gaz ýok, suw ýok diýip soralar soralýar-da. O soraularyň jogaby şol. Bu zatlardan girdeci edip ýanky köp halatlarda edip bolanok gaty esasan hem suwda, elektrikde, gazda ýene de bolýar. Tawa ýöne şoňa da hemme zadyny nämäň özü edýän däldir. O bir nemes bardy aýlanşygy umumyň aýdanda. Nämäniň köpçüliginiň ulanýan zatlarynyň köpüsünden o girdeci edip bolanok, girdeci edip bolmanlygy üçin hem hususy firmalar ýa-da şahsy iş nemesi almaýar o zatlar. Soň bu zat mejbur döwlete galýar. Döwlet hem Türkmenistanda ýaly bir merkezi bir neme bolsa bolmaýar, hiç adam ýöremeýär. Onun ýerine şu yerli dolandyrşa geçmeli dolluğuna. O merkez diýilen zat bolmaly däl. Ölçekler bolmaly diňe. Ýanky ulus ölçeginde il ölçegi, ilçe ölçegi diýilen ýaly. Şol ýaly ölçeklerde ýöremeli. Bu zatlar paralel bir şekilde. Yani ol ýokardan aşağı, aşağıdan ýokara diýilen zat bolmaly däl, o ýa-da ýalňyş. Ýa altyapy meselesi hem şol. Altyapyny köp halatlarda nemeler el alýan däldir. Mesela girdecisi ullakan bolanok şonuň üçin ýa döwlet ýa-da yerli dolandyrş. Neme diýendir? Mysal üçin ýol etme borcu yerli dolandyrşyň eger bir kiçiräk bir neme owa bolsa, şu owanyň bir bagly bolan yerli dolandyrş bolýar. Yerli dolandyrş. Şu ýoly neme etmek bilen jogapkar. Onam öz edip bilmeýär, onam ýene de firmalara, neme diýär firmalara da pul tölenýär, ýa-ni salgytlardan gelen pul bilen yerli dolandyrş töleýär. Şeýdip bu işler ýöreýär. Bizde şo zatlar bolman soň altyapy ýok. Salgyt Türkmenistan içinde jemlenen ok, jemläben bolmaýar. Adamlarda pul ýok. Salgyt almak üçin hem ýurdun içinde bir önümçilik bir neme bolmaly. Adamlaryň elinde pul aýlanyp durmaly. O zat ýok. Adamlarda pul bolman soň ýurtdaşyna işlemäne çykmaýdy. Soň ýurtdaşynda işlemäne çykan adam şu ýurtdaşynda töläp berdi salgytlaryny, onusyny. İkisi bahasy. İkisi bahasy bilen o Türkmenistana peýdasy ýok ol nämäniň. Ýa-ni daşary ýurda gelip işläniň Türkmenistana gaty az peýdasy bar. Pul uğratmak bilen bolmaýar. Özüne de peýdasy ýok soň bilen pensiýa kim pul berýär? Mawa pensiýa. 60 ýaşdan soň işläp bilen o wagt. Eň eretli adam şolar. Mawa 60 ýaşdan soň ýaňsadan işe dalan oklar baryr. Şu wagtky Türkmenistan meselem aýdyly, ýene 5 ýyldan soň, 10 ýyldan soň başlar millionyň aşagyndaky işlän adamlar sarutdy. Şolar hemmesine pensiýa berip bilmeýär, bermedi. Näme bolar soň bilen? Nere barjagym belli. Istese hemen soň bir ýere barja. O dogry ýa-ni
Sovet dövründe de hemmekim işleýärdi, hemmekim pensiýa çykyp bilýärdi dogry dälmi? Hmm. Näme de bolsa da, Tamam. sistema ýalňyş bolsa da. Şeýletdi hatda 2010-njy ýyla çellinen Türkmenistanda işleýänleriň sany häzirkä görä belki 2 esse, 2,5 esse köpdür. Hmm. Pensiýa çykyp biljek. Şu wagt mümkin däl adamlaryň hemmesi ýurdun daşynda işläp ýördi diýmek. Hmm. Ýurdun içinde işleýän adam az, ýok diýen ýaly. Hiç gorsan da bolanokda bir. Diňe şo pul uratýan pulum Hmm. bildiren ýere hiç ekonomik tutmaýan. Ýa. Bir nemäň içine girdi bu ýa bir ullakan, düşnüksiz bir paradoksun içinde. Ýöne bunu çözmeli. Bir zat edip ine şu Çözmeseler öldürün, çözýärler. Şo tarapdan ba. hmm. Şolar son çözmese ol problema son olary alyp öýüp gär. Hmm. Ama Muçada. sebäbi yine bizim karşımıza bir ýa açykdan göreşmem bilen oklar. Şo derejede gorkýarlar. Yine tiýilleşler ýa. Munan bilýäňizmi bir bize iň gorkunç, iň zalim diktator diýip tanadylýan bir adamyň garşysyna arkaň çykyp ine samsyk ýene näme diýip aýdyp bilýäs de edýän ýalňyşlaryny aýdýas. O gurjakdygyny, kukladygyny hemme zat aýdýas. Ýöne bizim garşymyza bir açykdan o bir sany ses çykaryp bilenok onuň ýerine bir entek ýanky opozisiýa aktivist diýdi, jurnalist diýdi, şol ýazatlary çykarýarlar ýanky. Nemäni? Ýöne o biz gurrun edip bilýäs, Türkmenistanyň içinde altyapy problemasy bar. Altyapy problemasynyň bolmagynyň sebäbi Türkmenistan ýanky ýurt halkyň elinde däl, halkyň elinde bolan bolsady yerli dolandyrış bolardy. Yerli dolandyrış ýok bolandygy üçin ýurt şunuň ýaly. Soň Aha. soňam o halkyň nemesinde bir gatyly neme bar. Aňyrdan gelýän bilimsizlik, sowatsyzlyk we düşünjesizlik bar. Şu bilimsizlik bilen sowatsyzlygyň netijesinde düşünjesizlik meydana gelýär. Bulam indi paradoks diýýäs, paradoks ine şo taýda bir tarapdan bolmaly zat ýok, bolmaly zaty talap etmeli halkam düşünjesiz. Ýöne näme de bolsa da ýurtdaşyna çykyp bärlerde işlemäni düşünjesi ýa-da bir näme diýeli bir göçüme emele gelipdir. Şoň nemesi bilen adamlar pikirleri, düşünceleri ütkediň. Şolaryň içinde bizem baryn, özümizem. Ya ýurdun içinde pikir ediň, men soňky 10 ýyldan bäri ýurtdaşynda ýaşaýanda okudyk, o 2-nji, 3-nji ýene näme diýip soň görýän-de ýurtdaşyndaky düzgün tertibi. Soň Türkmenistana o barjak diýip aýtsa, gelme diýe bäre diýe-de 2018-nji ýyldan ýa ýurda gitmekçidim men 2018-nji ýyldan başlap. Gelme diýe bärde o iş ýok, neme ýok, o işletmeýärler, onu etmeýär. Men aklyma neme sygan nokta bu aýdylýan zatlar. Nädip diýen o, nädip bolmaýar, bärde edip görler adamlar. Nädip aňyrda bolmaz diýen ýaly. Bolmaýan bolsa şonu boldurmaly diýätimde. Kim etdirmeýär, nädip etdirmeýär. Şon ýaly düşünjeler barine ýurtdaşyndakylar hem şeýlerek. Şonuň üçin bir ýollar, ne altyapy nemesine gelsek ýollar. Ýok. Ine iň Açyk esaslarda bilenok. iň esaslarda Türkmenistanyň altyapysy esaslanam gara ýollary. Diňe Türkmenistanyň hökümet gerekde, goňşularynda gerek şol Türkmenistanda şol bolmaly. Meselen Eranyň o Kazakstany äkitçi boldur. Bir aparma, biram gara ýollar. Eranyň Özbekistana äkitçi boldur. Ýa-da Türkmen Azerbaýjanyň Özbekistana, Kazakstana äkitçi boldur. Şu wagt altyapyny Türkmenistan gurup geçýän bolsa tranzitni ýurt bolup geçerdi. Tranzitni üstünden geçip gitmek üçin. Şu wagtda Kazakistan özünde belki port gurýandyr ýa gurmak niýeti bardyr, Türkmenistan gurdy pul çykar. Kazakistana pul çykarmak gerek de Türkmenistany şoň üstünden geçirip Azerbaýjana geçirip giderilmeli maşynlar ulularyny. Kimni artık port gurmak gerek de. Şol inisiatiwany menden gidip bar ýani. Şol ýany mümkinjikler döwründe şu wagtdan goňşy ýurtdan hemmeten Türkmenistanyň altyapysynyň bolmagyny isleýär hemmesen. Hem açyk bolmagyny isleýär, arkaň geçip gider ýani beýleki ýurtlar.
karantin zonaň üstü. Hmm. Onu elinden getirýär. Soň İran ortada uracak bolsa Azerbaýjanyň geçirir. Şu Türkmenistan üstüne geçirilýär. Hmm. Azerbaýjan üstüne geçirilýär. Ve Türkmenistan altyapysy ýok, Azerbaýjan amatly. Mesela. Onun No. altyapysy hiç olmanda bar bizim Türkmenistan karan. Nas ýokara. No. O zaten giýdirji bir tarapdan giýdirji met bolýar. Altyapyny ýolunu. No. Üstüne geçen için töleýärdir. Yine bu zada yine halkımız düşünen ok. Elimizde näçe zatlar gidip barýar. Bu pikir edýär ol bir adam düşünmeli buňa, bir adam şonu etmeli diýip. Onuň ýaly bolmaýar. Diýmek ýurt bir adamyky mı? Ya o zatlaryň wagty bar. Sen şol wagtyny gurmasaň, hiç borsaň soň geregim ýok şonuň. Ýöne sen ýan kaýdan bolýar. Hmm. Öz duran zat bolýar. Bu altyapı meselesinde yani senin aydan teman boyunca yani Türkmenistan transit olmasına Yüpek yol diýip bir zat var da hiç kim şonu pikir edýän däldir. Şu Yüpek yol aslında altyapı. Nämenin altyapysy? Sowdanyň altyapysy. O nädir? Hytaýda öndürilen ýa-da Hindistanda öndürilen zatlar şu orta asyrlarda, ondan öňki ýyllarda Türkmenistanyň üstünden geçýärdi. Başka nemesi yok. Mesopotamya gelýärdi. Ondan soň Rim imperiýasyna tarap olara geçýär. Sebäp o ýerlerde howa ýylyrak, neme yok, batgalyk bolmaýar. Pikir ediň ýa-da ýokary Russiýanyň Astrahan, Ukrainanyň üstünden Ýewropa bir zat alyp gidip bolarok. Yol yok. Asfalt Kışla bolsa gar, bolýar. o Kışam gar, kışı sowuk, owa ýazam gyska, o gyska wagt üçin o taýlardan gidilmeýär. Ýazlarym palçyk balota ýerler kan. Şonuň üçin mejburen orta asyrlarda, köne döwürlerde ýol şo taýdan geçipdir. Ýöne bir geçenden soň üýtgetmek neme däl? Kyn da, ýa-ni üýtgetmek kyn, ýa-ni şo taýyny neme etmek. Ýöne häzir Yüpek ýolunyň bozulandygyny bilmedim, näçe ýyl boldy kan. Ve şu Orslar gelenden bäri şo taý bozuk diýip bilýänmen. Ors padşasy gelenden bäri Yüpek ýolu kesildi. Sen öwelin şo taş toroklar baram türk dilinde gürlýär. Iranda da Sasanitler baram türk dilinde gürlýär. Bu başda baram türk. Türkmen türk dillerde baram. Türk diller. Şol näme Yüpek ýolunyň dili türk dili eken şeýle. Hemmek şoňdan geçýär bolsa şol bilmeli. Şeýle döwürden ne geldik Türkmenistan o ýapyk. Yani wagtynda ine Yüpek ýolu häzirki fiber internet ýalak bir zat iýleşlerine düşünüp bilseňiz iň aňsat, iň çalyp da gelip gidilýän ýol. Özem her bir näçe kilometrinde de kerwensaraylar bar. Kerwenler düşläp ýoluny dowam etmek üçin täzeden neme diňjini alyp kerwensaraylar bar. Hyzmat berýär eken. Diňjini alyp suwuny içip towel edmedi bolmaly. Hemme zat var. Şu an Türkmenistan'da bolmayan zatlar orta asırlarda bardı şu topraklarda. Yani häzir yok. Aşgabatyň içinde tuvalet yokluğu yani hayran kaldırıcı bir mesele. Belki Bawarapda bolaýmasmy, belki şo taýda ýokdur. Şoň üçin hiç ýerde ýokdur. Demek. Bawarova meňzejek bolsa şeýle bolmaly. Şo bolýardy. Şo taýda ýok bolsa demek hiç ýerde bolmady. Bu taýda adamlar şu Türkmenistanda oturmady. Ýokary geldi. Batı neme iyileşlerine bir altyapynyň bize getirip biljek peýdalary ýok wagtdan bize getirip biljek ziýanlary ortada. Ýurda owa garaňkylygyň içine o gömüp barýarlar. Näçe ýyldan bäri, 30 ýyldan bäri gömüp gelýärdiler. Şu wagtda hasam näme etjegini bilmän aljyradylar. Bir halkyň arasynda da bir tolgunma. O dörer diýip gorkýarlar, o öňüne geçip bilmejeklerini bilýärse kelle galmandyrdy özlerinde de. O näme diýär? O pulun nemäniň lezzeti bularyň aklyny alan bolmaly. Ketme, kellen işetmek gerek däldi. Bir gazetden bir zat okudum men. Şol kellen işetmeseň beýni kiçilýärmiş, näme men şol ýan bir zatlar okudum men. Hakyky. O bir hakyky. İşletmesen kiçilýärmiş, şol wapşy işlemedi. Ölýärdi şu nerw sistemi. Onu ine geçenlerde nemäni
Eee, okuduk Muhammed Kulu Atabayeviň. Şol bir gazetde 2000 diýen 1915-nji ýyldaky gazetde ýazan bir nemes bardy. Şu beýni ulanmasaň o çüreýä diýip bir neme bar. Doğru. Pikir 100 ýyl mundan öň ýazyp giden bir neme, bir türkmenim. Ol nemeler üçin ýazýar. Mollalar üçin. Mollar için. Soňam şu aýallary neme diýär-de, adam ýerine goýanok diýär, olaryň beýnini ulanmaly diýär aýallaryň diýär. Bedenini däl de beýnini ulanmaly diýip aýdýar-da. Beýni ulandykça o güýçlenýär. Eger ulanmasaňam çüreýär diýip aýdýar. Şeýler bir ýerde. Da ütküş. Mesela olan kanak pikir edip bilmeýär adam. Ya olar erkek adam bolan kanak pikir edip ütküş. Ütküşlük boldy da zat ötýär. Sen tak dürlük boldy. Ve bizde o şonuň üçin ne altyapy bar, hiç zada da düşünenok, ne iň azyndan şo ýollar ýok. Ýa-ni toprağın gumuň içinde ýa-da batkanyň içinde okup gidip gelýärdi owalarda. Şol bir eje görüp bilenok şo çagasyň şo ýollardan ýöreýänini. Ünsüni berip bilenok. Düşünenok säbäbi. Şeýle bolmamykan diýe. Olam şol aýallar pikirlenmeli däl diýilip yetiştirilýärdi ýaşlykdan başlap. Sen diýe gyz diýe sen otur diýe goşulşma sen diýe. Sen sana okumak gerek däl ýene näme eýle şey diýip yetiştirýärler. Soň olam o beýin ýa-ni gyz maşgalaň beýin soň men hiç zat pikirlenmeli dälmikan diýip kawullanýar. Şey diýem ömrü geçip gidip barýar. Türkmenistandaky aýallaryň. Şonuň üçin hem köp meseleni gozgaýan däldir. Şu pikirem bawar gelýändir. Şu bawara bak görmeli bir günüm boldy. Çok owan. Şu bawarapda şeýlerek bolmaly. Başgaça da. Bu taýyny hem pikirler bütün Türkmenistanda ýaýratda. Hem pikirler. Soň ýene altyapy barmy ýokmy o zatlara eser edenok. Ýa-ni altyapynyň bolmagy diýmek işiň aňsatlaşmagy, tizleşmegi, howpsuzlygynyň artmagy, çykdagynyň azalmagy, hemme zat da ýene Türkmenistanda hazır şöhret nämäni ýadyma düşýär. Ýygy-ýygydan görüň berýän ýol, asfalt ýol bar diýe, o asfalt ýolu diýe bomba düşen ýaly diýär-de. Adamlaram diýe maşyna bilen soň toprakdan ýol ýasap şol topragyň üstü bilen o gidýärmişler-de. Soň gaýy gelýärmiş. diýe. Näme şin diýe ýoldan ýöreňok diýe. Maşynyň ýoldan süreňok diýip aýdýarmış. Ýol diýenem ol bomba düşen ýaly asfalt ýa-ni deşikdäl ýeri ýok diýer. Her 3-4 metrde bir deşigi bar diýe. Indi şu ýol aslında altyapy bolmaly zat. Ýöne ýok. Bar ýok. Şeýle bir ýagdaý bar. Soň indi pikir edin. Şo daýdan ýöremek hem howply, hem çykdaçly, hem wagt gatkan sarp edýäňiz. Mysal üçin bir neme barda tır sürücüsü var. O tır sürücüsü neme diýär? Gurrun berýär şu diýär öz Orta Aziýadaky diýär ýollar gaterwet diýär. 20 minutda gitjek ýoluň diýär 3 saatda gidip bilýän diýär käbir halatlarda. 20 minutda gitmersen diýär. Sebäbi şo taýyn diýär bir 190 kilometrde sürmek ýerine diýär 30 kilometrde gitýän diýär-de. Ýa-da ýol diýdiň şu awtoban ýazmışdy. Awtoban. Eşdenmi? Urlan. Sonuň bahasy 3 milyon 800 mi ýa-da 4 milyon dolardan aşağı kilometri. Her kilometri. Ondan men internetde gözläp gördüm şeýle Taýynkeni, Ýaponiýa, Amerika kilometri näde edilýär, näçe bahasy. Ne Hytaýda başlanda iň gymmat ýol 2 milyon 200-den geçmedi hälekin kilometr. Döwletiň goýan narhy bar, şondan gymmat bolmaly. Geçen hafta endirdi ondan garyk. Amerikada olar ýanat ýok. 4 milyon, 3 milyon, 5 milyon çeli bar ýöne otaydy bir tona goýarlar diýerler. 60 ýyldan geçer ýaly. Aydarlar Amerikada bizimkiň howa, Amerikada bizimkinden beter howa bar Texas ştatynda.
Ha. 60-50 grady çöl bar ýa. Şo taň ýolun bilen Türkmenistanyňky deňeşdiriň ikisini bahady deňrak. Hatda bizim bir kymmatram çykka. Mhm. Kilometr adaplandy. Mhm. Şolaň ýoluny bizimkini deňeşdiriň hiç bolmady. Mhm. Orası Kazakstanyňky ondan amadan kilometr. 4 milyon dolardan arzan. Mhm. Gatardan. 1,5 milyon dolar. Ay, şo bir çykkan bolsa birim çykkan nädir kilometr? Yarım milyon ýa çykkandyr ýa-da odur. Görürdiňiz 3 ýyldan 2 ýyldan aşağı çöker, ýama dörer, deşik dörer, ýamap çykarlar. Ay, belli zatda. Ha, son Döne şo wagtdan gayı durur biz maskara edýän yani bozuk bolsa da şu asfalttan ýöre diýen ýaly. we gaý diýdiň o taýda gaý ýok diýip aýtdylar oglanlara sorak görende. Ha. Gaýdyran oken. Yol bozulup başlasa gayı getirerler otaya. Sebäbem neme Türkmenistanda Covid döwri çölden gidip başladylar häne. Sorak görende. Bir entek videolarına mı uğrattılar o. Yani şonda köpse şu avtobandan gitdi ekeni. Avtobana gaýdurmagy. Gaý avtobanyň giren ýerinde durýar eken şo taýda. Hmm. Ol gaýan pul alýar geçen üçin. Şu Hmm. avtobanyň öňünde. Soň gaý ýok da näçe sürseň sürber. Hmm. Aşağıda çeldi. İlişkiler Türkmenistan'da şeylerak yani kanalizasyon yok. Yol yok. O adam şekilli elektrik yok. Gaz yok. Kış aylarından gaz donya. Şu yılıdıp akıdılmalı da turbalardan. Yürüyten emesi olmalı. Bizim turbalarımız daşında. Şu asfalt yolu yok mu? Şunun kırasından gidiyor ha turba. Gaz turbası. Bu böyle de bir zat olup bilir mi? Açıkta duruyor yani. Yankı ulavlar neme olaysa avariya olaysa şu turba varıp ursa gidiyor. Bütün şäher ýa bütün etraf ýa vilayet gazy oturmaly ne diýersin? Ben oňurlança. Hem kışta nemenin soğukta donya yazda dol neme diýär turbanyň içindäki davlenýany artdyrýar. Şonuň üçin haçan geçen ýyl bolmadymy Çärjö şäherinde bir neme partlamadymı? Ýa-ni umumy ýaşaýyş nemesi. Allah Allah. Partlady. O näme üçin? Şo wagtlar hem howa gyzgyndy. Şeýle ýagdaýlarda partlaýar. Gynansak da ýagdaýlar şeylerek illeşler. Merdan Toriyat köpüre aydaly koýsunlar. Eşitip etdiýän bolsalar gowlady. Onu bilemokdum, o Aşgabatda da tuwanyň ýok. Ýok, Aşgabatda ýok. Men aýtdyna. Men kän oldum Aşgabatda. Şo ullurak Suudi Amerikada bar, iň ullurny. Şolarda bar. Başga ýerde marketlerde men göremok. Hiç ýerde de ýok. Aslında bolmaly. Aslında şo market magazin gurandy. Neme şo taýda proýekt içinde bolaýmaly. Neme arkitekturyny etjäm, hem de etjäm bilemok çertiýär. Şonda bolmaly hökümet uğratdy. Gelen adam şo taýda soň birden gerek bolsa ulunlar ýani elini wer ýani. Olum ýok. Hatta aýtdyna şol neme Türkiýanyň edende gurup bolansoň pazaryny ýa seni pul alyp gitdi. Aslında gurulmaky pazaryny özüniň protokol boýunça görkeme bermeli ýa-da kabul etmeli şol gurulan jaý. Bolmasa men kän düşünmek göre şolar hem pikir etdim. Bolmasa şeýle kän. Ondan o gelmeden bir gerek der adam o taýpa pazaryn diýilen adam. Iltijay bolmaka kabul etdi. Hawa standart dogry elýärdi. Ýöne gelýärler, ýöne serabna bakana tapýarlar olar. Şol almak üçin her kim bolsa başman pul men şeýle de taparyn. Gedalyp gelýär dep berýärler adam. Hiç bir kemçiliğin yok, şonuň üçin pul bermelsen diýär. Karşılık bildirýän hem ýok. Her kim başman üçin bir göze düşüp ýa-da näle şeraýrap bermäň diýip aýtýarlar da. Bizim jemgyýetde gaýyrsaň ýa bir gitişden söýüşden bir kile gözüň seretýär. Hamma sen bir nemere adam ýa. Bir neme Tanrığa karşı çıkan adam ýalyp görýär. Aýtmasana. Şeyler bir nemesi var, o sesini çıkarmalı däl, o dawa etmeli däl diýip ýetişdirýärler-de. Şol hakykatdan hem şol men
Ay men şunun ýanynda durna we menem günäkär edip alyp gitmesin diýip. Ine gelen yeri Türkmenistanyň şeýdip. Tutan ýerimi ýüreňe bar ýa. Ýygyl zat ýok. Eden adam ýalan. Ýarym boş, ýarym ýalan. Uzağa O giden oşa. indi olar o şoňa düşünýär, indi bir zatlar edip günü görjek bolýarlar. Ýanky yalandan bolsa-da şu adamlary inandyrmaly-da indi. Türkmenistan gowy asuda bir tarap garaşsyz diýip. Ya soňa erbet dolýar, soň aterbet dolýar. Ana aýtdylar o näme? Bizde Ors kanallar görmän olur ýalar. Siriýany Amerikada aýtdylar bir gyzygyny gördüm. Siriýa 40 ýyl Asaddan masalas durandy. 40 ýyl. 40 ýyl. Atasy ogly soňky. Siriya Amerika giren yeri ýok, Orsep ýerde atan Yani ýa. men şonu aýtýanda istin bir masalan bir döwletde 40 ýyl diýmek. Liýe de şeýle Muammar Gaddafi olam 60 ýyl diýilmek. Ay şol. Aňyrsy Gelse eýletseňiz soňa gitmezler. o şoňa bar ýa soňa. O bularyň gitjek ýeri ýok gönü bu taýda bar ormy işler şolar çağlar gitdi bular ýa zatlarda. Şolar ne garamam kabul. Eşitdim näme bolduğunu. Özleri bolar, ölür gider, garra ölür ýa bir zat bilen bolar. Çağatı var, afta var onun. O arada peýda geljek näme boljak. Enta adam şolany. Ay, Ay şo Ors nemesini görseň, ýanky ýurdun içindäki problemalary göreňok. Ýanky ýoluň ýokdugyny bileňok-da. Ýani toý edip ýörsüň, dawaraly. O ýanky maşyn bezäp, gelin bezäp, ýani topragyň ýanky ýoluň toprak. O öýüňem ýanky nemeden, o daşdan näme örýärler ha. O daş o taraplarda şolam ýokmuş. O palçykdan şeýle bir neme bar. belki berjekdirlerim, belki bize garaşýandyr ýa halka garaşýandyr soralarym kadyp. Şu halka garaşýar, ýani Halka garaşýandyr. halk bize beriň diýip o nemeden hokda. Şondandyr. Olaram soň taşlap gitmeli bolýar diýen soňda alja adam tapylmasa. Şeýlere. Şoňa hawa. Şoňa. Onda şu taýda jemläýeli. Şoňa bir saata bolup gelýär. Boldy. İsleseň onda sag bol, şöhrat ýanky. Altyapydan ýanky näme meseleni gozulsaň Türkmenistanyň problemasyny gelýän ýere şol hem ýanky şol bir zat da aslında. Problema belli. Biz Ýene istem ýürem bar, gözüm ýürem bar. Baýdak. Soň näme boljak belde? Näme boljak belli. Ýarym daşynda, ýarym içinde. Belli, o geljegi näme belli. Geljegi şu neme halkyň şu bolşunda näme belli. Ýoksam bize ýanky aňyr bäri azrak düşünüp bilýäs. Türkmenistanyň düşen ýagdaýyna we gidip barýan tarapyna. Düşünýäs, o biz diňe düşünýän adamlaryň o galyp biljegi neme dogry gidip barýar gynansak da düşünmeýänler hem o gyrada galjak ýa-da syrylyp elekden düşmeli. Gynansak da şeýlerek. Onda o jemläýel bu taýda. Şöhrat sag bol. Sag bol. İngilizçe sag bolun sizem. Ýene görüşýänçe. Awal çykdyrys indi. Imkaram köpräk. Bilýärmizi düşündürýäris. Bolýar.